Başladykmy? Agam salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowumy ýagdaýlaň? Hawa, nähili? Gowumy? Gowy. Aýwalla. Işleň entegem ugrunamy? Başdy. Bagtly bol. Öýlenýäň a? Öýlendiň a? Bagtly bol. Ak geýjekden ýüri duýuram duýupdy bolýa geýmäýin şuňa ak. Gara zato ýüregiňe görä geýipsiň a. Senem gyzyl gyzyl ganyňa görä-dä näme etjek. Esbiter diýmek näme diýmek? Biter şo beatmaker sözünden gelýär-de. Beatmaker. Beatçi, hawa, beatçi, sazçy diýmek bolýar. Sazçy. Esbiter diýmek? Süleýman sazçy diýmek, ýönekeý aýdamda. Näme üçin DJ RC? Hem DJ hem aýdymçy. A seňki näme üçin maksat? Meňki sebäbi enem atam meň bu dünýä gelmegime öz maksatlaryna ýetenlikleri üçin maksat goýupdyrlar. Dogry. Halypaň kim? Halypam ejem diýsemem ýalňyşmaýan. Halypam özüm. Halypa ýok. Ýok çyndanam. Ýok. Türkmenistanyň halk artisti Ogulbat Çaryýewa. Bagşylykda halypaň kim? Bagşylykda halypam Mekan Atow. DJ RC. Seň şägirdiňmi? Ýok. Sen Azada duet edelýäňmi ýa Azat saňa duet edelýämi? Her hili. Her hili. Saňa meşhurlyk getiren aýdym. Sport. Saňa bagly. Birinji albomymdan Dogalandym diýen aýdym. Çykaran aýdymlaň içinde iň gowy görýäniň? Köpüsini halamok. Bizem. Üçünji aýdym Aman bilen eýýäm duet. Garaşýan. Garaşýan. Üçünji aýdym şol. Meňzederdim seni ýaňy açylan güle Ýüregim gysardy meniň görmesem günde Men ynandym seniň ýalan aýdan sözüňe Pikirlenerdim sen hakda aşyk men görküňe Üstünligiň syry nämede? Üstünligiň syry nesibede. Şowlulykda. Dogry işlemek gerek. Nesibemka diýme. Üstünligiň syry ýadawsyz işlemek. Nesibäň bolmasa sen näçe zähmet çekäý bolanok. Aýdymlaňda wasp etmek üçin haýsy temany gowy görýäň? Aşgabat şäherimiz. Şol wasp etmek. Hawa. Sebäbi ýüzüň utanmaýar-da. Birden, meselem, daşary ýurtly biri iň bolmanda eşidäýende-de, iň owadan şäherimiz bar, iň ak şäherimiz bar. Meň şäherim owadan, türkmen ilim owadan. Iň gorkýan zadyň? Öýdäkim. Ýok, iň gorkýan zadym ýakynlaryňy ýitirmek. Iň gorkýan zadym. Ýakynlaryňy ýitirmek. Aý, öýleneňsoň oba. Aýalyňdanam gorkýan. Iň gorkýan zadyň näme? Sahnadan kowulmak. Menä aýalymdan-a gorkamok. Ýöne şu sorag aýry aýallaý. Maro, menden saňa ýene bir samsyk sorag. Seni towuk gördümi? O nähili sorag-aý? Samsyk diýip kime aýdylýar? Ýagşy, ine samsyk diýip haçanda bir adama bir zady ýarym sagatlap, bir sagatlap düşündirersiň-ä. Ondan soň olam düşünmeýär, dogry dälmi? Ana şondan soň düşünmese, olam ýok düşündiňmi diýeňde ýok diýse, ana şol adama samsyk diýilýär. Düşündiňmi? Ýok. Durmuşda özüňi tow berlen gurjak ýaly duýup gördüňmi? Şony ýaly duýýanam. Tow berlen gurjak ýaly duýýan özümi. Garraňda-da. Garry wagtyňam rep okajakmy? Okarmykam diýýän. Bagyşlaň. Ýöne toýdan kowlup gördüňizmi? Ýok, men siz ýaly dälä. Saňa sorag berenlerinde iň halamaýan sorag. Haçanda sen öýlenenmi diýen. Saňa berilýän soraglaryň içinde iň halamaýany haýsy? Sen? Sen sorag bereňde şony halam. Maşgalam barada soramazlyk. Bir ýokmaýan sorag näme sorag? Pul sorasalar halamok. Ine internetde iň iň halamaýan iň kän berilýän soragym toýly nirde? Ine iň halamaýan soragym. Dogrudan toý nirde? I halamok şu soragy geç. Messimi Ronaldo? Aýt aýt aýt. Men Messi. Messi. Senem Messi. Hawa. Messi. Ronaldo. Messimi Ronaldo? Muhammet Salah. Ikisinem saýlaýan. Ikisinem saýlaýan. Ýöne şonda-da Hudaý tarapyn, Allah tarapyn berlen zehin haýsynda bar? Allah tarapyn berlen zehin hiç haýsynda-da ýok. Ronaldo. Ronaldo üçin Real görýäňmi ýa Real üçin Ronaldony görýäňmi? Ronaldo üçin Real görýän, ýöne indi Juventus görýän. Indi Real däl. Indi Real däl. Maşyna swetoforda dursuň. Gygyrdyp gapdalyň gelýär, seň aýdymyň gidip dur içinde. Nähili bolýar? Aý, nähili bolup begenýäň? Edýän işiň ýerine düşdi bolýa-da. Ýöne gön şeýle bir zatjyk ýitiren bolup, ýüzüm aşak edýän gön. Näme üçin? Aý indi gowy däl-ä. Ýok, utanýarlar sebäbi adamlar utanýar. Gygyrdyp diňläp gelip meni görübem bir hillek bolýarlar, utanýarlar-da. Sen şol oglanmaý diýýärler welin. Ýok meňzeşler diýýän. Ol begenýär birinji bilen. Begenýär. Sebäbi aý aýdymyňy diňläp durlar. Senem gelip durýaň welin bir hili özüňi hasam galkyndyrýar, guwandyrýar. Ýeriňden turup şeýdip azajyk şeýdip sen gapdaly görüňe sereden bolup menem bärden. Onam senem seredýär ol senem görmedik. Şu gepiňizi düşündirip bilmeýän wagtyňyz barmy? Hawa. Bar. Bar. Ine şu wagt kämal bolýar-da oglanlar bilen oturyşyk bolýar, ýene bolýar. Toýdan soň gidýäň, oturýaň. Ýa bir gyssagly iş çykýar. Öýe gelýäň, öýdäkä zat düşünip bolanok. Seni sungatda näme saklaýar? Näme saklaýar? Näme ýylgyrýaň? Sungat saklaýar diýýär. Bagşa keşp sypat näçe prosent rol oýnaýar? 50 prosent diýseň. 70. 70 prosent. Esasy sypat. Esasy sypat. Boý, syrat. Şolar sende barmy? Aý ellisi-ä bardyr. Boýy bolmasa galan zady bardyr. 50 prosent. Sen özüňi görmegi hasap etýäňmi? Ýok. Gelşiksizdigini bilýäňmi? Hawa. Bilýäňmi? Ýöne, ýöne gelnim tutsa urup öldürir seni. Ýa şoň üçin. Gelnim gowy görýär boldy. Diýmek sende sypat ýok. Sende barmy sypat? Özüne çekijilik bolmaly. Ýöne ezip içäýmeli owadanlyk hökman däl-de. Hökman däl, hä? Hökman däl. Birinji orun zehin. Şu wagt siz maňa diňe göwünlik berýäňiz-ow. Şu seň aýdym aýdyp ýöreniňi, şu çykarýan aýdymlaňy dogan-garyndaşlaryň diňläp nähili baha berýär? Bir göwneýän barmy içinde? Birinji bilen dogan-garyndaşlarym diňlänok. Ikinjiden diňe çagalar diňleýär. Halypaň jaň edýär-ow. Arsymy? Ha. Onam almaly. Ha? Onam almaly. Almaly, o Awazada diýýärler. Saýk dälini özüňden güýçli hasap edýäňmi repde? Hawa, hawa. Essalawmaleýkim. Hemme taraplaýynmy ýa diňe Indi köp taraplaýyn. Köp taraplaýyn. Hawa. Size şu ýitiren zatlaryňyzdan iň gynandyrýany haýsy? Elbetde, kakam pahyr, enem pahyr, atam pahyr bolan bolsa diýdirýär-dä. Ýöne aýdyljak-a. Bolýa. Ol Boldy, boldy. Syr bolsa boldy. Dädem, dädem pahyr, elbetde. Kakam. Kakam. Aý men Ýaş gidip barýar bir şoňa gynalýan. Ýüregiň üçin iň rahat ýer. Watanym öýüm. Gepleşýän. Mekan, durmuşdaky iň uly arzuwyň? Durmuşdaky iň uly arzuwym kaka bolduk ýagşy. Indem hawa, nesip edene. Indem ata bolsak iň şu Ola şonda Mekan ata bolýar. Adamçylyk birden altyn balyk düşse. Olam bir arzuwyny aýt diýse. Näme arzuw ederdiň? Tutuş ýurdumyza abadançylyk dilärdim. Mekan, seň üçin iň mukaddes zat näme? Watan. Watanym bolýar. Iň mukaddes zadym. Sebäbi hemme eziz zatlarymyz Watanda. Muşdaklaryňa arzuwyň. Meň muşdaklaryma arzuwym elmydama ýüzlerinde gülki, ýüreginde-de söýgi doly bolsun. Her günüňiz toýly bolsun. Hemmäňiz janyňyz sag bolsun. Irden turup, işe begenip gitmek. Ömürleri uzak bolsun. Öý-ojaklary abadan bolsun. Yrsgal-bereketleri kän bolsun. Şu gün toýuň barmy? Barmy? Hawa. Onda saklamaýyn, Süleýman. Beren gaty gyzykly gürrüňler üçin sag bol. Muşdaklaryň adyndan hem saňa üstünlik arzuw edýäris. Ýaşka. Işiňde üstünlik. Janyň sag bolsun. Hemişe-de şuňa ruhuň belent bolsun. Çaýyňy iç-dä. Onda tomaşaçy. Aldy muny.